Şu günler Türkmenistanyň ýokary we orta hünärmenlik okuw jaýlarynyň aglabasyna giriş synaglary başlandy. Bu çäräniň başlanmagy bilen Daşogzuň ýokary okuw jaýlaryna okuwa girmek üçin dokumentlerini tabşyrmaga baran käbir abiturientler dürli kynçylyklar bilen ýüze-ýüz bolýarlar. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasylygyny soran Daşoguzda çeşmämiz welaýatyň molimçilik orta hünärmenlik mektebine we owa hojalyk institutuna giriş synaglarynyň geçen hepde başlanandygyny we oňa milleti türkmen bolmadyk ýaşlaryň kabul edilmeýändigine habar berýär. Häzir giriş synaglaryna baran milleti türkmen bolmadyk ýaşlary ýylaryna gaýtarýarlar. Okuw jaýlarynyň resmileri okuwa girmek isleýän başga milletiň çağlaryna pasportyňyzda türkmen diýip ýazdyryp geliň. Ýaşaýan etrawyňyzyň pasport bölümine baryp okuwa girjeňizi aýtsaňyz bir aýa ýetmän düzedip berýärler diýip maslahat beripdirler diýip çeşmämiz bu barada özüne tatar, gazak we özbek milletinden bolan ýaşlaryň gurrun berendigini aýtdy. Mundan başga ol geçen hepde giriş synaglaryna gatnaşan Daşoguzly ýaşlaryň ençemesine salgylanyp welaýatyň molimçilik we lukmançylyk orta hünärmenlik mekteplerinde okuwa girmek isleýän abiturientlerden sorulýan paranyň möçöriniň şu ýyl 120 000 manatdan 160 000 manada çenli ýetendigini öňe sürýär. Çeşmämiziň sözlerine görä Daşoguzdaky Owa hojalyk institutuna okuwa girmek isleýän ýaşlardan sorulýan paranyň möçöri bolsa şu ýyl 500 000 dan 600 000 manada çenli ýetdi. Tanış bilşiň bolmasa döwlet synagyny alýan molimleriň özleri gönümel ýuwaşçadan şunça pul bermeseň okuwa kabul edilmeýändigini duýdurýar. Näçe sowadyň bolsa da egzaminden ýykýarlar diýip geçen hepde synagda ýykylan we öz bilimine göwüni ýetýän ýaşlaryň ençemesi gurrun berdi diýip çeşmämiz ýaşlaryň ykdysady jenaýatlere garşy göreşýän gulluk nire gödökçülük edýärkä diýen soraw bilen nägileligini bildirýändigini aýtdy. Adatlyk radiosu ýokarda öňe sürilýän ýagdaýlar dogrusyndə Daşogzuň molimçilik we lukmançylyk orta hünärmenlik mektepleri hemde Owa hojalyk institutu bilen habarlaşanda telefona jogap beren resmiler bu maglumaty ne tasdikladylar ne de inkar etdiler. Türkmenistanyň hökümet maslahatlarynda ýokary we orta hünärmenlik okuw jaýlaryna studentleri kabul etmek meselesiniň açyklyk esasynda ýokary guramaçylykda geçirilmeligi barada her ýyl diýen ýaly çykyş edilýär. Geçen ýylyň 7-nji iýulynda geçirilen Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň mejlisinde prezident Gurbanly Berdimuhammedow bu işin hiç ýyly yaramaz ýagdaýlara ýol bermeden ýokary derejede we açaçanlykda geçirilmelidigini duýdurdy. Şol ýylyň 15-nji iýulynda geçirilen hökümet maslahatynda bolsa synaglaryň geçirilişine gözegçilik etmek üçin okuw jaýlarynda kameralaryň oturdulandy aýdyldy we bu çäräniň synaglaryň açyk görnüşde geçirilip iň bilimli we okuýply ýaşlaryň okuwa girmegine şert döretjekdigi bellenildi. Emma garamazdan Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlarynda korrupsiýanyň möwjalandygyny, sorulýan parany bermeseň okuwa girip bolmaýandygyny, hatda munyň çağalar bagyna çenli baryp ýetendigini adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan molimleriň, studentleriň we olaryň enatalarynyň ençemesi habar berýär. Şu ýylyň 5-nji iýulynda geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde türkmen lideri hem gytaklaýyn bolsa da ýurtda ýaşlaryň işsizlik we bilim almakdaky meselelerini agzap geçdi. Berdimuhammedow diňe şu ýylyň özünde ýurdun orta mekteplerini 85 000 ýaşlaryň tamamlandygyny, emma ýokary okuw mekteplerine bolsa diňe 10 000 golay adamyň kabul edilýändigini aýtdy. Halkara guramalarynyň ýyllyk hasabatlarynda Türkmenistan dünýäniň iň bir korrumpirlenen ýurtlarynyň hataryny agdalýar. Hökümetden aýry halkara aýdyňlyk, ýagny Transparency International halkara guramasynyň şu ýylyň fevral aýyna çap eden soňky hasabatynda Türkmenistan 180-den 167-nji orny alyp iň bir korrupsiýa çümen ýurtlar, ýagny Demirady, Koreýa, Owastan, Siriýa, Irak we Venezuela bilen bir hatarda ýerleşdirildi.